Hormatly prezidentimizin halipa şägirtlik ýoluny täze öwüşün bilen dekeltmegi, medeni tosunugot ulgamyny işleýän adamlara aýratyn bir buýşluk bolup ýanlandy. Aşgabat şäherine görk berip duran Mollanypet adynaky talipler teatram halipa şägirtlik mektebiniň binasy. Bu yerde zähmet çeken halipalaryň goýup giden keşpleri, olaryň suratları, şu çatyra giýreninde seriňe dolýar. Şol halipalaryň çeken zähmetini, dörüden keşplerini öwrenmek bolsa, şu çatyrda bilim alýan talipler üçin uly mektepdir. Şeýle halipalaryň birem Türkmenistanyň halk artisti Magtymul adynaky halkara baýragynyň eýesi Aman Gurban Nurdiýew. Sen ykbalyň bir bölegini öwrleýän adam bilen ilk tanışlygyň sen ömrü ýadyndan çykmaýan ekeni. Onu da ol adam aktyor bolan halatynda. Onu da sen özüňem aktyor bolan halatynda. Ne şeýle ýatdan çykmajak duşçuklyň birim Türkmenistanyň halk artisti Aman Gurban Nurdiýew bilen bolupdy. Aman ağa bilen ilkinji duşuşuk ol sessiz ünsüz juda ýatdan çykmajak duşuk boldy. Sebäbi biziň megerim tomoşaçylarymyzyň ýadyna düşýän bolsa gerek, kinofilmleň üstü bilen tanaýan şol aktyorlarynyň bir hili ýüz keşfi bir güdünkä çalymdaş. Hatda oň nazarlarym bir güdünkä çalymdaş. Şol hamala seni bir güdün nazarlar ýydarlaýan ýaly bir hil duýguny başdan geçirip giden şol günüm meňem ykbal sahypamda ýatdan çykmajak wakalamyň biri. Şu wagt kim Mollanypet adynaky talipler teatrına ilkinji gedek işe başlan günüm köp halipalar bilen birlikde Aman Gurban Nurdiýew bilen hem sataşmaklyk bagty meýesler boldy. Şonu şeýle gatdalynan geçip gidenimde sessiz ünsüz seni ýydarlaýan nazarlar özüm şeýle bir seni öwreniji, senin hamala diýersiň syna galýan ýaly hemem seni özüniň şu gyzykly dünýäsine barlaýan ýaly duýgular bilen tynçy gözler ýydarlapdy. Aman agaň sesini teatra gelmäk işe başlaman kak radio oýunlaryň üstü bilen, kinofilmlerdäki keşpleriň üstü bilen sesini bilýärdim. Aman agaň sesini köp wagtlap özüniň zybanyny eşitmek, ýakynan eşitmek meýesser bolmady. Çünki ol adatça gatybyr köp gürlemeýän adamdy. Diňe sahnada hemem näme üçindir haýsam bolsa bir zat Aman agany beýinjelik eden wagtyny ol jywrnypler gürleýärdi. Her artistin özüne mahsus bir sesi bolýar. Aman agaňam öz häsiýetine hem kybap, hem bir hili gelişmeýän diýen ýaly sesi bardy. Näme üçin gelişmeýän diýen juwan sesi. Juwan adamlaryň kyýaly içi güýçden doly, içi hyjydan doly sözlemleri ýygyderlik bilen aýdýady. Şeýle bir sesi bardy, şeýle bir sözlem gurşy bardy. Heme çalt gürleýärdi, hemem hyjydan doly, şol bir wagtda da şu sözlemleriniň içinde köp zat aýdasy gelýärdi. Megerim şoň üçin bolsa gerek Aman agaň şeýle zihinlik garaýşlaryny hemişe diýen ýaly saňa bakyp duran nägelik bardy. Aman aga hem özünden, hem töwereginden, hem ýaşlardan şeýle bir talap edejidi. Şu häsiýetim köplenç diýen ýaly Aman agaň şeýle bir hyrsızrak görkezýärdi. Galy bersede suwrak görkezýärdi. Şol suwuk bakışlar, suwuk häsiýetler seni gatybyr özüne öwrenişdirip bermeýärdi. Ýöne Aman agaň kalbyndaky, içindäki şeýle bir gyzgyn ýüregi haçan ol sahna çykany duýup bolýardy. Sebäbi hiç wagt sahnada Aman Gurban Nurdiýew beýpark ýaşamaýardy. Ol hemişe öz gahrymanynyň içki dünýäsi bilen, oň aladasy bilen,
töweregindäki gahrmanlaryň aladatı bilen ýaşaýar. Onu duýmalyk, görmelik mümkin näli. Yaş taliplikden ideýany bilen gelýän döwürlemez şeýle bir syýynçy, bileti gelji nazarlanmaz bilen çar ýana bakýan mahalymyz hemişe diýen ýaly sahnada Aman Gurban Nurduýewiň beýleki halipalar bilen bir hatarda şeýle bir dartgynly, hyjugly, gapma garşylykly edil ot ýaly kesiplerini ýazarlaýardyk. Halipalaryň biri Türkmenistanyň halk artisti Aman Gurban Nurduýew Türkmen teatr sunuwatyna uly goşan halipalaryň biri. Aman agany men ilkinji ýerek mektep ýyllaryny okap ýören ýyllam şu gelip Molnepes teatrına oýunlar görerdik. Şonda men Aman agaň ilki Ezop diýip bir oýun bardy. Şonda baş gahrmany Ezop'un keşfini yerine getirýärdi. Şu oýuny Aman aga bilen gedekleşip oýnaýardylar da Türkmenistanyň halk artisti Murat Berdiýew. Şoň ikisiniň hem oýnaşyny tomaşa edip gördüm ben. Ýöne şol bir keşip, şol maksat bir ýöne şolaryň oýnaşlaryna ul tapawut bardy. Hersi özü ikisi hem bir bägirt ussatlardy. Ýöne Aman aga bilen Murat Berdiýewiň beňeşdir göreňde ikisi hem şeýle goýnaýardy ussatlar söýnýärdi. Ýöne men şoňa geň görýärdim. Özlerinden häsiýet tapyp, şoňa men hat haýran galym. Ikisi hem şeýle goýnaýar ýöne hersiniň öz bir aýratynlygy bardy. Aman Gurban Nurduýew 1932-nji ýylyň 17-nji maýyny Ahal welaýatynyň Beherden etrabynyň Ýaraja owasyna Gurban Nurdy bilen Sultan Cemal Karajaýewlaryň maşgalatyna dogulýar. Olar 6 dogun bolupdyr. Gurban Nurdy aga maşgalasy bilen watançylyk guruşynyň öňü tyratyna Aşgabat şäherine göçüp gelýär. Aman Gurban Nurduýewiň ýaşlygy uruş ýyllaryna gabat gelýär. Amanyň kakaty Gurban Nurdy aga fronta gidip wepat bolýar. Kakaty fronta gidenden soň maşgalanyň agyr ýüki Amanyň başyna düşýär. Durmuşyň ýowuz çarpygyny ýerdadan Aman özüniň ýaşlygyna garamazdan Aşgabatyň aýny zawodyna aýny ketýän bolup işe başlaýar. Aman orta mektepde okuyan wagty okuwun daşyndan çağalaryň hor topuryna gatnap başlaýar. Durmuş bolsa Amana ýene-de bir agyr synagy taýýarlaýar. 1948-nji ýylyň 6-njy oktýabrynaky Aşgabat ýer titremesinde 2 aýal logany wepat bolýar. Bir 1949-njy ýylda Aman Gurban Nurduýew Moskwanyň Lunacharsky adyndaky teatral institutunyň aktyorçuluk bölümüne okuwy girip 1954-nji ýylda gyzyl diplom bilen tamamlap Molnepes adyndaky Türkmen Döwlet Akademiki teatryna işe başlaýar. Agölle sana kurban bolayın, canım Ali cellat gözlerim senin. Hak sana gelen derdi özüm alayın, min gıyraden nezmi nadirin senin. Kurban olam kaşlarına gözüme, dal yerdene kamatına yüzüne. Canım fatka bolsun şerin körüme, ballan şeker sici sevgilerim senin. Ey boy atçöli. Institutda okap ýören döwürlem şu taýda 3-nji ýyllyk talipdim ben. Şu harmoniýar spektakl goýdy Türkmenistanyň halk artisti Atalow Halipam. Şonu Kerem'in keşfini inandyrlar maga. Şonu Aman aga da Aşgaýdyň pir
başga da töre anna berdi, hem oýnaýardy. Şu döwürler ondan men içkin tanıştım Aman ağa bilen. Aman ağaň özü şeýle köp taraply adamdy. Dutaram salýardy, aýdymam aýdýardy, goşgam ýazýardy, restoranlygam edýärdi. Şol oýuna gatnaşyp ýörkäm Aman ağaň men aýdym aýdyp dutar salýany bilemokdum. Şonu arasynda şu din suwaty meni çagyryp aýdym bilýärem Kanada oýunyň içinde. Onun näştaýyny şeýlere agal sen günrak geçýän, näştaýda öwrümler bar, aýlawlar bar, bokurdok tendirmeler bar diýip onun meni bir ýaşul aýdymam aýdýam garay diýdim. Onun özü bana eline dutar alyda çalyp şol men aýdym aýdyp berdim ha. Aman ağan keşplerine seni ilkinci bilen özüne çekýän zat hyjugullygy. Şoň gahrmanlaryň hiç wagt bir haýallygalyk edip, oýlanyp, pikirlenip oturanyny görmersiň. Hatda dymyp oturan ýagdaýam bir oturan adam gürläp oturan ýaly. Ine şu waka men özüm gelýän döwürlerimiz, işe başlaýan döwürlerimiz sahna oýuny gidýärdi, gala atly. Şu gala sahna oýunyny da atalyk diýen bir gahrman bardy, atalyk serdaryň. Şu Aman ağaň gahrmany sahna oýunynyň belli bir bölegini çenli diýen ýaly dymyp oturýardy. Ondan on garşydaşym şu wagtky döwürde de, soňky döwürde de türkmen teatr sunuwatyny aýratyn bir özüniň ýoly bilen tapawutlanan Türkmenistanyň halk artisti Halipa Ata Alowdy, Gurban Radişan. Uly ruhy güýç talap edýär. Ýöne artist hökmünde de Ata Alowdyň garşyna çykmak üçin rejissor bijay ruhtaýdan bay, ruhtaýdan güýçli bir artisti seçip almaly bolandyr. Olam Aman ağaň paýyna düşüpdir. Aman ağaň birden ýuwaşlyk bilen gyzyp gidýän sözleri şu wagta çenli aýdylyş ähňi bilen, şoň hyjuw bilen, zarplygy bilen heniz-henizlerim kulagymdan gidenok. Sebäbi hemmesini sahna oýunynyň başyndan yere garap dymyp oturan Aman Gurban Nurdiýew tutuş özü töwerege güýç baýlaýardy. Tomoşaçylary töweregini, hatta aňyrda bir awyň içinde oturan gelin gyýlar bardy. Başda biz şo keşpleri ýerine ýetirýärdi köpçülik sahnasyny. Şu bize ýaýraya. Şol beýle däl, beýtmäň adamlar, beýtmäň diýen sözleri hinide çenlem şonu gören adamlaryň ýadyndan çykanok. Sebäbi onu ýöne bir aýna şeýle awtor ýazyp bir artistim aýdýar, adamlar beýle däl diýseňem bolýar da. Näden dedi aýdal şu sahna oýuny geçýär. Ýöne Aman ağa şonu beýle däli şeýle bir janygy aýdýar, şeýle bir ýürek bilen aýdýar. Şoňa seňem turup goşulaýasyň gelip dur, şu dogry aýdýar, adamlar diňläýin diýesiň gelýär. Ir döwürler halipalar burun berýärde. Şu Aman Gurban Nurdiýew Shakespeare'in Romeo Juliet'te oýunyny sahnalaşdyrypdyr da. Şonu şeýle ussat artistler ýerine ýetiripdirler. Biz ýöne suratlaryny görýäs. Ýöne şu wagda çenli şeýle şowly çykan oýuny gurrun edýärdi halipalar. 1970-nji ýylda Moskwa ýokary rejissor kursyny berdiler. Basamalla baranymyzdan mugallimlerimiz her sorýarlar. Sen näme işletdiň? Ay ol oýuny goýdum, bu oýuny goýdum, onu goýdum, bunu goýdum. Onu näme üçin geldim? Ay sizin bilen bir talim alşmak, sizin bilen bir hüner öwrenmek. Ay ol bir näme oýuny goýmak netim bar diýdi mugallim bana. Menem eger orsat berseňiz diýdim. Eger men ağzda koýmak etseňiz diýdim. Men Romeo Juliet tanıwajak diýdim. Oho. Sen näme taýynyp gördüň Romeo Juliet'den goýmak üçin? Ene Shakespeare'in diýdim. Eserlerin köpsini okap çykdym, agdadım ýeke. Ony näçe ýaşynda diýdi. Juliet'den diýdi. Ay indi şu wagt bolarsa 20'dir ýa 27'dir diýdim. Boljak diýdi. Romeo'yam barmy? Men Romeo'yam bar diýdim. Ol şu ýerde giýip çykyp giden oglum diýdim. Şu wagt Türkmenistan halk artisti Ata Alowdy.
Ine şol ikisini hatta ağladım esası şol. Ondan gelip şol 71-nji ýylda şu ýerde men ýa işe başladım. Şol spektaklyny işledim. Şu bir sahna var. Şu sahnanyň üstüne men aýratyn durasym gelýär. Şol ikisiniň birinji duşan ýeri bar da. Giýjek bir wagty. Ýöň bagly duşýarlar, rahat edýärler öňe ikisiniň aslaşyk duşýan ýeri şu balkonda bolýar da. Şonda ki korkularlı işleyedik. Değerliğini sahnede soğuktu. Yerleşim oğlum dedi. Bir salkından evimde yağlığa tayayım dedi. Benim ata işi bedem oluyor diye. Beni attı rahat etti. Gidip dur sahne, gidip dur bir teşek. Ah Romeo diyen yeri var da. Şu şeyden ne? Yağlığın bir ucu evimden saparlık gitti. Aşağı sallam dur da. Ata da benim yoğuştum bile. Tut yağlık, tut yapış yağlıktan dedim. Yağlıktan yapıştı. Boynum oradıydı. Onda bir şey yağlık şeyle boynum oradıydı. Şey öyle. Lidanın bir elinde şu yağlık. Onun yağlıktan çekti de alacak bu yağlık o zaman da. İşle ver dedim. Oburdan çıkarım kadip aladan meşgul. Şu sahnanın şeyle bir oynadılar şu var. Näçe wagtda horlum tapmayan sahnamız tapılıdır verdi. Elbette lidan kömegi bilen. Lida şoğa men ýaly alayn diýmedik bolsa, şo sahnany işlemedik bolsa, belki o sahnayı. Ondan soň şu spektakly gidip biz Moskwaň myhatyna, täze jaýynda 3 gede oynadyk. Romeo Juliet'den. Şo sahna ullukan el çapyşy bolýardy. Yıllar geçýär, wagt geçýär, ýugoşlyk bilen hem teatra, hem ýollaşlagy, halypalara ýugoş-ýugoşdan olaň içki dünýäsine, ruhy dünýäsine öwrenişip başlaýan şeýlelik bilen günlerde bir gün aman ağa meni ýanyna çagyrdy. Öz bolýan şo grimotowyna çagyrdy. Halypalaň hersiniň grimotowym şeýle bir giden dünýäne şu wagta çenlem şu ugudan binaň şeyle bir guw edip bölleşdirilen binaň içinde hinit-hinitler hem şolaň ruhunyň doýulýanlygynyň sebäbi şolaň hemme ýeri hatda şo grimotowlara da şolaň ruh siňipdi. Olar şo ýerde ýaşaýadylar. Gahrmanlarynyň durmuşy bilen, oý pikirleri bilen, hatda gelen bir ýaly ýaşlyň gelejegi hakynda oý pikirler umumyň aladalar siňen şol diwarlara. Soň aman ağa çagyrdy. Öňünde de şeýle bir ulakan sahna oyunun ýazgysy dur. Saňa şeýle bir ulakan iş hödürlejek. Ananýan başararsyň diýip özüm bile ýerine ýetirmeli. Hem men şunu goýýan idi, hem özüm ýerine ýetirýän idi. Men begendim. Ilkinji başymdan geçiren doýguýma begendim, tolgunnym. Onu getirip göçürdüm ilim bilen ýürüýtüm. Ondan soň şeýdip sünnäläp sözlerimi şu gahrmanymyň ulum ýaş çatynjalar, soňla bilen çatynjalar diýen bir piyesi. Ol piyesaň wakalary watançylyk urşy döwründen soňky ykballar hakynda. Soňla bilen ýugoş-ýugoşdan teatrdaky düzgün oýunçy keşplemde okap başladyk. Indi gün-günden okuyan adatça gün-günden öwrenişmeli şo keşfiňe, öwrenişmeli, girişmeli, gün-günden şo gahrmanyň ruhy dünýäsi bilen alışmaly, onu özüň ketmeli, onu düşünmeli. Şeýle ahwalatlar mende bolup geçen okdy. Sebäbi gaýtam gün-günden men bir hili ruhuma aralyp başlady. Bir zatlar meni horlaýan ýaly, bir zatlar agram salýan ýaly. Öýde gezip beren wagtyňam, köçede gezip beren wagtyňam bir zat horlaýar. Ahyry bir gün pikir etdim, şu keşp maňa juda agyr bolýar. Şeýle bir agyr bolýar. Ýaş babatda da ol ýaşly zenanny. Ondan soň tejribesi boýunça da durmuşyň köp külpetlerini başyndan geçiren ene. Şu wagty şoň aň hyýalyna, ruhuny
içki dünýäsyna hiç siňip bilenmok. Bir hamala dersiň öňümde bir diýwar bar, men şu diýwary ýöne bir atylyp baryp özüm urup duranýaly, ýa-da serpigip duranýaly duýgular başymdan geçirýärdim. Oňa bir gün ýene-de okap başladyk. Oňa ýuwuşlyk bilen çekine aman ağa diýdim, bagyşlaň, hiç boluberen nokta diýdim, bir hili ýuwuşlyk bilen, ýok, tek öwrenşersiň diýdi. Şeýlelik bilen ýene bir näçe günläp gaýtdym sebäbi Ullukan iş, şu keşfi yerine yetirmek, ol herkime yetirip duranok, hüdürlenilip, ömdürlenok, şu bagytdan ýüzegrämegem aňsat däl, ýene-de bolarly diýip çykyp gaýtdym. Ýöne gün geçe boluberenok. Adam ahyr soňy aman ağa diýdim, ananyň diýdim, men şunu başaramak diýdim. Onu hem üçin başaramak, şu maňa agyr gelýär diýdim. Başlady käýä. Hawa, siz ýeňil elpa işler edip öwrenipsiňiz. Siz şu agyr gelýär. Ýuwaş-ýuwaşdan tejribeňiz artmaly, orakary agralmaly, orsuňyz ahyry ruhuňyzam, tejribeňizem, pikiriňizem, oýuňyzam, şeýdip şu ýaşgylan keşiplerini oýnajak görjekmi? Sen ýuwaş-ýuwaşdan enelen keşifine girişmeli, orsuň ahyry. Setim çykarman oturdum, onuň ýüzüm aşağı tallymda oturdum. O günüm barbyr ýene çykyp gaýtdyk. Ertesi ýaýdana zordan ýene-de işe geldim. Ýene-de aman ağaň ýanyna, sen ýene şu pikiriňdemi diýdi. Menim çeýtdim, kellämi jogabym berip bilemok. Başym aşağı salyp barmaklamy okalap otýar. Bolýa diýdi. Häzir ýör kimden baş bolbaşyň ýanyna baraly diýdi. Menim çekindim. Onuň baş bolbaşyň otogyna girdik bolan, gire girmänimiz taň. Gelin aman ağa gel diýdi. Gel geçin bilen menim geçip oturdum. Aman ağa başlady. Ine men şeýle Ullukan keşfi, şeýle Ullukan zady, ne gülälik bilen işläp başladym. Erbedem däl, ýöne bir keskellem garşy çykýar. Nämemişin agyr bolýamyşyn diýdi. Bäh şeýlemi diýdi. Rejissoram baş bolbaşymyz. Bäh şeýlemi? Ýo, erbedem däl diýdi. Erbedem däl, men görüp otyryn, diňläp otyryn diýdi. Ýöne bular diýdi, şo diýdi, ýöne ki ýeňil elpa kesipleri öwrenişipdirler. Indi bulary tejribe ýükün ýükläp bolanok. Näme etmelini bular bilen diýdi. Adam oturdu. Mana men çekinip otyryn, men aman ağadan hasam basylyp çekinip otyryn billede. Aman ağa, bolýa men häzir özüm gürleşerin diýdi. Aman ağa çykyp gitdi. Oňa benim üstümden ýukarlanýaly boldy. Ýene täzeden baş bolbaşymy da düşünürip başladym. Ananyň men näler işlejek, men begendim şeýle bir şu atam begenýän. Ýöne men şunu oňurmak. Şoň üçin maňa dogry düşünüň haşeýän. Ýoksam menden has gowy ýerine ýetirjek adamlarym bar, şeýtdim. Olam bolýa diýdi, goýberdi. Erteri kiňizem gelin, okaň ştaýda men özüm oturjak diýdi. Gara eýle bolly, beýle bolly şu keşfi men ýerine ýetirmedim. Aman ağa şu döwürler biraz öýkeli gezdi. Ýöne käme hal adamda şeýle bir ahwalat bolýar da, aýdaly kimdir birini ynjydanyň üçin ýa-da haýsam bolsa bir sehel göwüni ýakmaz zat bolan wakady adam özüni günäli aldy ýa şu duýgu mende ýok. Sebäbi henide bugüne çelli şu menden soňky saýlan artist denany Türkmenistanyň atgadynan artisti Gözel Hajiba onu ustaatlarça ýerine ýetirdi. Şu Gözel Hajiba öňüm enelen keşfini ýerine ýetirip beren özüm bir durmuş tejribesem, iş tejribesem şeýle bir ýükü goýulan ýetik. Eger men bolan bolsam, ol kän bärden gaýdardy. Bugüne çenli şol ýatlamda aman ağany kynandyranymy biraz gaýlýan. Emma şu keşfi ýerine ýetirmän Gözel Hajibaň ustaatlarça ýerine ýetirendigine bolsa begenýän. Soňky ýyllarda aman ağa bilen neje oglan oýunda gatnaşmak meser etdi. Şo taýda da ýene aman ağa aşgaýdyň pirin keşfini ýerine ýetirdi. Şonda da men nejebiň jahil döwrüni oglum Söhbet Kasymovym çağalan oýnaýardy. Şo wagt 9-10 ýaşlarynda da Söhbet. Onu şo döwürlerim bize şeýleken kömek etdi de halipalyk etdi. Şol sözlüň aýdylşy, sahnada aýdymlar nähirrak aýdylmaly. Şol aman ağa diýip de
şu gurläp durkan soňam aýdyma geçmek gaty kynna. Şoňa köprü bolmaly ýerdi. Ýöne zowam gyýgyry berseň onu konsert bolýar diýerdi. Ýöne şo gurruňyň bilen sözüň bilen şo köprü goýmaly, şoňa geçer ýaly aýdyma diýip şoňa iýinçe tilsimlerini öwrederdi aman ağa. Bir sahna bardy. Şonu Ferhowuz töwereginde de guşlar jürkülleşip ay suwuň sesi, çeşmeleň sesi şolar ýaly sahna bardy. Ondan şu taýda rejissor diýdi, şu taýda guşlaryň sesi gerek. Artistler näme guşlaryň sesini edip bilmeli, ähli janarlaryň sesini edip bilmeliler başa. Sahnanyň gyrasynda söhbedem oglanjyk domal. Her hili guşlaryň sesini edip özüçe çaga damal. Bolýan onam rejissor bi o sahnanyň gyrasynda kim aýol guşlaryň sesini edip oturan diýip artistleriň birdir öýdipdir. Onun söhbet çykdy gyradan. Seni diýen uyan hyr, howa her hili guşlaryň sesini edýär. We onda sen diýdi şo taýda diýdi şo sahny başlar, we senem goşul şoňa diýip şonu aman ağa şo dutar tutmanam öwredip söhbede de ne men sen hakyňa da öwredýän, sana da öwredýän öwreniň diýip şuňary bir hakyky halipalara mahsus häsiýetleri bar da aman ağa. Diýin janlayan wagtam ýön oturmaz aman ağa. Sen maksadın näme köşe? Maksadım baş olmaktasy. Molan Petatnaky akademik drama teatrının şo wagtky halipalarynyň himmetine diýenýaly bir üýtgeç häsiýet bardy. Olum anjyklyk. Edil çağa häsiýeti ýaly şol anjyklygyň nerden gelýänini öwrenmek üçin gatyken pikirlenýärdik. Ol asylha olan gahrmanlaryndan geçýän ýük ekeni. Her gahrmanyň keşfine girip, olan ruhu dünyasy bilen gyzyklanyp, olan iň bir iňçe duýgularyny öwrenip, adamyň öz duýgularyny şeýle bir iňçelýän ekeni. Edil çağan kyýaly. Edil şeýle bir dutaryň bir sirwan perdesi bolar, şeýle bir owadan çalynýan ýer bolar. Edil şolar ýaly şirin, şolar ýaly näzik iňçe duýgulary kakyp, adamyň öz ýüregim şeýle bolýan bolmaly. Aman ağa da şol çağa ýaly ynjyk artistler berdi. Şeýle bir ynjykdy kämahal şeýle bir zat bolýar. Türkmenlerde bir söz bar, bir söz az, iki söz kän ýaly. Pikir edýän, olar näme üçin beýle ynjykka? Soň ýyllaň geçmegi bilen, wagtyň geçmegi bilen bir hakykata gözüň ýetýär. Gahrmanlarynyň, onda nähili gahrmanlarynyň keşplerini içkin öwrenip, olaň ruhu dünýäsine siňip, her adamyň duýgularynyň iň bir sirin, iň bir näzik, iň bir çekuli perdelerine barıp, olaň kalby, ýüregi edil çağan kyýaly ukolýan ekeni. Megerem şoň üçin bolsa gerek, şu ägirtleň, biziň ynjyk hasaplan ägirtlemimiň himmetiniň sahnada keşfi edil süýdüň ýüzüne gaýmak ýaly. Şeýle bir näzik
qaymak ýaly zatdy. Şol qaymak ýaly keşip bilen onlar çötüni, megerem yüzler çötüni türkmen tomoşaçylaryna, asylka dünýä tomoşaçylaryna sowgat berenlen beri aman ağa. Näme üçin dünýä teatry diýip aýdýan? Sebäbi bir döwürlerde türkmen teatry Moskwada geçirilen dekadada çykyş edilenni aman ağanyň şeýle gowy keşipleri bolan. Aman ağa hakynda da gowy gurrunlary biziň halipalarymyz şo döwrüň tomoşaçylary bilen bile gurrundaş bolanyny alanlar, duýanlar. Şoň üçin hem hemişe diýen ýaly şu wagtlarda, şu wagtky pursatlarda halipalarymyz ýatlan pursatlarymyz şolaň ınjyk kasaplan yerlerimizde biziň ýalňyşanlygymyz üçin käte ahmyrly ýylgyrýan. Egerde şol ınjyklyk bolmasady, onu şeýle belent keşipler döremezdi. Egerde adama şeýle içkin düşünmeklik bolmasady, onu edil daşa ýazylan ýaly adamlaryň aňyna, kalbyna, ýüregine ýazylyp giden keşipler henide bugüne çenli adamlaryň yüreklerine ýaşamazdy. Moly Nepes oýuny goýuldy. Şo wagtlar Moly Nepesi Türkmenistanyň halk artisti Nur Keşik oýnýady. Onun şunu maňa anandylar Moly Nepesiň keşfini. Benim o wagt ýaňy entek tejribem ýok, ýaňy işe başlandy urlum. Bir ýyl çekindim. Nusaw şahyrymyz Moly Nepesiň keşfi aty jogapkärli. Özüm ýaş oglan o wagt. Şonu aman ağa otawyna çagyryp meni teatrda her artistler bolýan otawy var. Şoňa çagyrypdy. Sen näde çekinýäň diýdi maňa. Çekinme diýdi. Özüm şo aman ağa şo taýda Nagty Misanyň keşfini ýerine ýetirýärdi. Moly Nepesiň halipasy. Şu diýdi, sussuň peselse diýdi. Özüňi erkin duymasaň sahnada diýdi. Hiç başaran zadyň bolmaz, utularsyň diýdi. Şoň üçin batyrgay ýapyş diýdi. Menem özüm kömek eder. Onuň şu aman ağa bilen biziň bir sahnamyz bardy. Moly Nepes bilen halipasynyň sahnasy. Şo taýda aralaryna bir dartgynly çekeleşik gidýärdi. Şunu ýörüýte işden soňam galyp men bilen işleýärdi aman ağa. Şunu şeýle derejä ýetirdi, men dogrudanam bir hil maňa özüme anam geldi, ýa-ni özümi erkin duýup şo maňa aman ağaň eden ul kömekleri. Ayşe, yekeceğim unut. Yine bir cegede kaytalan. Tavulum. Safara doğru yardım edeyim. Hayran kalmalı saatiniz var. Ya dediniz. Inni bir neme diýinjiň dalym. Näçe gündür şol bükülüp otyrysyňyz. Yoklu. Aman ağa elmidam iş bilenli. Oýnam oýýady. Radio ýaýlymlara da gatnaşýady. Bir näçe oýunlarda alyp barjy bolardy, ýa bir kesbi oýnardy. Kino filmlere, kinolara ses vererdi. Yine şu men bir hayran galyran zat. Şu wagt Mukamyň sır filmine Didar Bagşyň keşfini ýerine ýetirdi. Biz o wagt ýaş oglandyk. Şu döwürde görüpdim tele ýaýlymyň üstü bilen bolýan. Şonu bir gün aman ağadan soradym. Şu taýda bir görsem aman ağa şeýle bir ýaşulyň keşfini ýerine ýetirdi. Şomal aman ağaň ýaş wagt ekenne. Emma şol ýaşulyň keşfini, şo ýaş bolup, şo derejede tomoşaçylary ýetirmek, inandyrmak ol ustatlygyň alamatydyr. Aman ağam özüm diýipdi maňa,
Bana şu rol altı galif anananna dedi. Men dedi yaman çekindim dedi. Yaşul artistler var. Men yaşın tek didar varsa gelirim ki men keşfine qavat gelýän mi diýsem altı galif sen gelýän diýip diýe men niye doğrudan ilk çekindim diye. Sen yaşulyň edýän hereketini yaş bolup şonu ullokan zähmet talap edýär-de ýerine ýetirmek üçin. Amanaga şonu gurrun berdim ha giýje günnüz işim şo bolar diýe-de. Osman Halifa Günäm ötdiýär barçy. Bitýän konsertden atyl aýrylyp bilmedim. halk vehinem bir diýip goýuda. Hawa. Ejem Fakir Haydar diýip. Hem heli wagşy diýip eşitdiňizmi? Heli wagşy? Hawa. Bagşa ýaly bolupdyr. Ayal ýyle çykyp aýdym aýdypmy? Hem sadanna, hem aýdymçy bolupdyr. Şoňyň ejem. Yatan ýeri ýakty bolsun. Ayal aýdym aýtmaly tapan adamlaň tüňü daşdan bolmaly. Tewekküllik etdim. Elime dut haralyp ýyle çykdym. Dinallara nusha bolsun diýdim. Şey diýerdi Fakir. Ol öz-özünden bagş bolup ýetişäýdimki. Ejem aýdym aýtmagy hakam öwredipdir. Öwran makşy. Ay bu bir giden tarih. Gowsiýatlamaly. Işin ýaly. Ýöne kynymyzy gaýrat edip gurrunlar. Yine bir hakydamdan hiç wagt çykmayan keşpleriniň biri. Üstesine de o sahna oýunumuz biz Gazagystan döwletini görkezipdik. Kepderi diýen bir sahna oýuny bardy. Şonu Aman ağa şeýle bir ulus şahsiýetiň Ýakup peýgamberiň keşfini ýerine ýetiripdi. Aman ağaň ogullarynyň arasyndaky dawalardan baş alyp çykyp bilmeýän ataň keşfi şonnaky alaşdyrlygy, şonnaky şeýle bir jebir jipa döz gelmeýän şeýle bir ýüreginiň iňçeligi, şeýle bir berip bilip. Şonda bir sözü bardy. Hinide bugüne çenli egerde bir ýerde ýazgyda okaýanam bolsam kim bular diýen sözü bardy. Bir zatlar diýýär öz çağalaryna men bular tanama goýdan kim bular diýip gaýgyrýan ýeri barda, biz hem şo garankylykda bu gapdarla durýardyk. Şonu özüň artistem bolsaň, iňiň tikenekledik diýip özüm her gedegem her hili. Hinide bugüne çenlem gözüňe ýaşaýladyk diýär. Şu kim bular diýen sözüň içinde bir topar sözler bar, bir topar many bar. Mamanağı gaty talapkar adamdy. Özüm sahna çykanyny jany teni bilen şu sahnada bar zehinni, aňyny, bilimni goýup bilýän artistlaryň birde. Oýunna bil oýnamaly bolsaň senden hem şonu talap edýärdi. Onuň käwat şu käbir artistler sowrak garasa baştan sowmarak işlejek bolsa, şolar ýaly artistlaryň ýüzüni alyp goýberýär. Ýüzläp tomaşaçy saňa seredýär ahyry. Senem o taýda bu diýär bolup dursaň, kim sereder saňa? Şutak çykdyňmy? Zanyň teniň bilen ýapyşmaly diýip şoňa talap edýärdi. Bolmasa da men göni ýüzüň aýdýardy. Bolmasa sen ýerine başga bir artisti planyny oýnatjak. Ýogsa da berkirek ýapyş diýip şoňa talaplar ederdi. Kıyımlar yok bir adam. Durda ayrılın eyyem. Kalcağı öl biraz ayrılıp uğradınız. Çaltırak. Mamul ayrılınız. Aman da, bırak hala. Yıkıcı gelin. Koyraş tanaptırdı. Koyraş öýçe iki adamı tanaptır. Tanaptır? Ah, hiç var halan. Kimleri? Aydın ok. Yön onu gepleter. Bayağı,
Şu janı ya oran çözmül yoksa dipin barimiz tutarlar. Eşekler, kördürüm ödümü Bayağı. Hay! Şeýle de bolmaly. Sebäbi şu sahnada sowuk salaryk bolsa, ol gün tomoşaça geçýärdi. Şol tomoşaçy şu wakaň içine girer, ýani sen özüň şu waka girmesen, tomoşaçy şu waka girmeýär, ananmaýar. Şol käbir ýaş artistler soňaly bir yüzle garayanlara molayatda olun, şolarda gaty käýärdi, talep ederdi. Sahnada işläp ýören wagtymyz näme artistlerin arasynda käwat degişme de bolýar. Onuň amanaga bir agrasa adam da ödi. Bir gedek bir oýun edip bir da diýäýdim bolyn. Şonu halamady. İlk bilene enim diýdi, iş wat oýun edilen ok sahnada diýdi. Menem ýo şu wat diýinjasa çykdyga diýdim. Ýo şu diýinjasa şu wat hem iş waty bizde diýdi. Sen nidi keşfin hakyrynda pikir et diýdi maňa. Şonu rehili degişik bolman halamady, öz agrasa adam bolan soň. Ýöne şeýle wagt gürleşmäge, massatlaşmaga şeýle ýumşak adamdy. Özüm şu bir da sorasoň şoňa bir çyny bilen, bir aňyrty bärti bilen şonu düşünürjek bolup, manysyna, mazmunyna ýetirjek bolup, şeýle ihlas bilen düşündirerdi. Köp okyan adam da haýsy gurdan sorasoň jogapsyz goýmaýardy. Amanaga. Artistda in gerek häsiýetleň birde köp okumak, köp bilmek sebäbi sahnada her hil keşpler analýardy. Mollumyň keşfi, Lukmanyň keşfi, Daýhanyň keşfi, ýa bir şahsy gahrymanyň keşfi. Sen şu zatlardan ilmli bolmaly, hemme taraplar bilimli bolmaly bize de aýdardy. Artist üçin çägi ýok, hemme tarapdan bilmeli, öwrenmeli diýip şuňaly hakyky halipalara mahsus bolan gurrunlary aýdardy bize. Türkmen radiosynyň şoň altyn hazinasyna saklanylýan gatykän radio oýunlary bar. Şolaň hersi bir dünýe, hersi bir ykbal, hersi bir şeýle bir altyn hazina. Şol hazinalaryň içinde özüniň şeýle bir üýtgeşik janlylygy bilen tapawutlanýan sesleň birim Aman Agaň sesi. Şo ýerde henide bugün içinde biziň hem tomoşaçylarymyzyň hem dinleýijilerimiziň ýatlaryna düşýändirler. Gaýratyňa urulunşy diýen bir radio oýun bar. Şo ýerde şeýle bir üýtgeşik kesipler bar. Edil erteklerdäki ýaly. Ertekem bir hili hem janly, hem köpöwüşkünli, hem bir hili hyýaly. Ana şo ýerde gaýraty uğurlap giden kempiriň ertýän ýurdunyň şahatynyň wediriniň sesi, Aman Gurban Nurdiýewiň sesi. Gör oğlu bizi hiç yani ötürmeye. Bu zanları hünkar kedretlere malaj edip bilmeyen galli. Ne ki maslahat? Maslahat özüňiz bilendir taksir. Sıpaylara onu çağırıp getirin. At mindirip serpay yapıp yaraşık edin. Soňol paçkıraş deyip durmaz diýediler. Sen näme diýen wedir? Taksir. Ondan geňeş bolmaz. Ol peşeşini alar, atyny miner, serpayny yer. Barandan soň ýene öňkü paçkıraşyny başlar. Gurçagynyň ekdi bolmaz diýipdirler. Ýa-ýa, muň geňeşini berip otur. Muň geňeşini bersek tabii. On Mecnun däl ýen kıyraty barmyşyn. Ol şolat bilen göre olmuşsun. Şolat ayağının teyinde bolmasa, onun on biri daşa da gücü etmeýärmiş. Salam alik, taksir. Mamacan, yeri, neçe yaşında? Yaşın? 98 yaşında taksir.
gebir. Özüň aşýagdaýda. Sen ol atyny niçikse getirip berjek ha? Lähil edip getirem de bolmaz. Gayrat görek bolsa 500 tümen tıllany sada dep berik. Hasir. Ha. Ora adam şekilli adam ekile bilmez. Ola meg ýaly sohal we, zady we, haýar kepir akelip biler. Rahat eder. Adam rahatlar mira gelecek bolsa, şu kempir akeler taqdiri. Güwälik berýärler bu wezirler. Nereye taqdir güwälik? Eýdem sanan 500 tümen tıllany. Bir eşek alar ali, yine 5 tillada goşa berek. Arttıra berek taksir. Eýse erti Ruma gidýän bir kerwene goşuly ýola çık kempir. Bar, oňa çennem ýaxşy taýýarlyk gör. Bar. Yer düşümüsün at getirjek. Şol sesin aman ağaň sesidigine bizde gyzyklanmaş eýle güýçli. Olam näme üçin? Aman ağaň tanaýan, oň içki dünýäsini bilýärmi kaňdyr öýdüp ýören wagtynda şular ýaly keşip döredýär bolen aman ağaň tanamaýan ekenlikdidir ýa. Ýene de şu aman ağaň ummanýaly giňliginiň, oň ruhy dünýäsiniň bizim pikir edişimizden hem çığırının giňdiginiň alamaty. Televiziýada, radioda, goşky ýazmagada, sahnada oyun goýmagada, oyun oýnamaga da ýetişipdir de aman ağa. Men onuň aman ağa, sen aman ağa şu zatlara nädip ýetişýäň diýip soradym. Olam diýdi, nim diýdi. Adamyň başarmajak zady ýok diýdi. Men diýdi, ýadyan röýdýänsiň sen diýdi, men ýadamok diýdi. Men şondan lezzet alýan edýän işlemden diýdi. Edýän işlemden lezzet alyp işleseň ýadamaýan diýdi. Doğrudan şo şeýle eken. Indi bir de o wagtlar ýaş wagtymyz bol, indi şol sunwatyň aşkyna düşüp içine giri berseň, oň diňç wagty bolmaýan eken, diňç alasyňam gelmeýän eken. Sebäbi sen şo keşfin içinde ýaşaýanda iýje ünlü aladan pikiriň şol, haýsy döwrem bolanlar şo döwrüň içine girip gidip ýollarda, öýde, teatrda da şo keşfin aladasyna gezýän bolyn, sen şo sana alham berip, şo seni bir hili iýişe bolan höwesini artdyryp sen ýadatmaýan eken. Indi özüm şu wagt indi şonu duýup başladym. Türkmenistanyň halk artisti Aman Gurban Nurdiýew halipalaryna bagyşlap şu goşgyny ýadýar. Aman ağam ýoly bilen ýöredim. 6 garlyň sungatyna eýerdim. Baýlar ağam her rolny der gördüm. Şoluň ýoly bilen ýöredim menem. Maksadym, matlabym sungatdyr ýenem. Atadurdy rollaryň piridi. Kılıç verdim, ustaatlaryň biridi. Murad ağa artistlaryň zorudi. Şoluň ýoly bilen ýöredim menem. Maksadym, matlabym sungatdyr ýenem. Şerket ogly Muhammedem ägirtdi. Nazar betme, ata döwlet çägirtdi. Ata muratlar söýün näçe döretdi. Şoluň ýoly bilen ýöredim menem. Maksadym, matlabym sungatdyr ýenem. Her sahna çykanda göwnüm ýad bolýar. Rol oynamda kalbim aydym saz bolýar. Ön koýlanlym bugün maňa az bolýar. Halipalaň ýolun ýydarlar ýerem, maksadym, matlabym sungatdyr ýenem. Teatrın nişany bar. Nikaplar. Bir ağlap duran nikap, bir gülüp duran nikap. Şol nikaplar teatrda adamyň ykballarynyň hem gülkülü wakalaryny, hem olaň gynançly wakalaryny açyp görkezýändigini aňlaýar. Şol nikaplary her gedek feýnlamda aman agada bir tiýary adyma düşýär. Edil beýlek halipalanma diýýäli. Türkmen sahnasyny hem ağlapdy, hem gülüpdi. Gahrmanlarynyň dünýäsine girip heýjanlanypdy.
hemem juda gamlanypdy. Sebäbi ol ýöne bir oýnaman ol ýaşapdy. Şoň üçin aman ağa hakkında hakydy, aman ağa hakkında ýatlama, hem artistliň aňyna, hem tomuşçylyň aňyna baky ýaşar. Aman Gurban Nurdiýew ýaly halifalaň ine ýolny dowam etdirýärmide biz buýsanýas, gowanýas. Şu wagt Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna taliplere tapak berýär. Ine şolaň içinde de şol halifalaň biziň ýolumyzy dowam etdirjek şägirtler ýetişdirmek üçin elimizde bar edip işleýär. Bar tejribemizi, bilimimizi şolara geçirip Türkmen teatr sungatyny mundan beýläge ösdürmäge şu goşant goşmak üçin bar şu zehinimizi, gujur gaýratymyzy aýaman işläp ýör. Bide golluk üçin hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan şu il bähwitli, döwlet bähwitli, halk bähwitli, dünýä ähmiýetli işlerine rawaşyklar ýaran bolsun. Şeýle ýatlamalary, halipa şägirtlik ýoluny, muqaddes sahnaň gurrugyny, artistliň gurrugyny köpçülige ýetirmekde. Şeýle owadan binalarda, owadan ýaşaýşy bize bagyş edýän berkarar döwletimiziň bagtyarlyk zamanatyna biziň şeýle owadan durmuşymyz üçin hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan belent maksatlary hemişe diňe rawaşlyklara betlensin.